Gurat bolsun. Diý bol. Bol aýtdy. Gowy aýdym aýtdy, gowy aýdym aýtdy. Aýna. Gowusyndan aýtdy. Şeýdip aýtdy oglum. Şeýdip, ana, ana, ana. Betinden aýtdy. Onda daş akylda bolsun. Näme aýtmaly? Gowusyny aýtdy. Betini. Insta moda, aýdaýadyň kim şu wagt moda, aýdaýadyň YouTube TikTokda, aýdaýadyň kim şu wagt topda, aýdaýadyň aýtmasam bolman gowmy, göni doldurýa aýdym her dürli, diňleýä ýaş kiçi ýaşuly, gazandym sylag gazanmakam puly, oý utandy. Garoçi brat, ýurt garşansyn Allajan, işiň nuruna bolsun. Kesbiňden kemal tap. Ajaýym! Gaty. Ajaýym! Indi daýadygan aýtdym şuny. Daýadygan aýtdym. Aýdýar. Aýtýar. Aňa döne. Aýtdy. Aýtdy. Aýdym aýtdy Kerim. Aýdym. Hawa. Aýdaý. Aýdaýdy. Waý. Iň bet Salama. Oň ýagdaýlary. E men muňa ýöne prosta blogger öýdüp gördüm, hakykatdan hem ussa. Başy baş ussa-da ýatyr. Äkelsek bärik diýdim bugün. Karoçi, näme diýýär, demir atlyňyz elmydama gurat bolsun diýýär. Enşalla. Elmydama şolar ýaly bolsun. Bolsun diýýär oglum. Hadi aýtýas. Ana, demir atly gurat. Ajaýym! Wah, aýdaýardyk diýýär.